Bugün sözülen bugünkü temamız elektroliz. İlk keyfiyetlemesine durup geçelim. Näme diýmek? Bu kimki oluşmagyň elektrik togynyň kömegi bilen amala aşyryşyny aýdylýar. Ýagny näme eken elektrolizin keyfiyetlemesi? Himik oluşmy ýa-da başga himik reaksiýa bolmaly. Şol himik reaksiýa elektrik togynyň kömegi bilen amala aşmaly. Şoňa elektrik togy diýsek, şu elektrik togy goýberlende himik reaksiýa amala aşýan bolsa, şoňa elektroliz diýilýär. Meselem şu natri klor nahar duzy natri bilen klora dargaýar. Eger şunu elektrik togyny goýbermesek, hiç wagtdan özünden darga gitmez. Bu hemmäňize ma'lum bolsa gerek. Nüştaýda elektrolizde hem oksilenme hem gaýtarylma bolup geçýär. Şolaryň haýsy oksilenipdir, haýsy gaýtarylypdyr. Şonuň üstüne durup geçelim. Natriýnyň oksilenme derecesi +1 ýa-da zaryady klorunki -1. Natriy 1 A toparynda, klor 7 A toparynda bolan üçin hemmäňize ma'lum. Indi natriy şutaýda bärde näme natriýnyň derecesi, oksilen derecesi 0 ýa-da zaryady 0. Klorunki berilşenýän 0. Indi natriy +1den 0 gidipdir. Oksilenme gaýtarylma diýip bir video edipdim. Şondan näme düşündiripdik? Şeýle koordinata çyzygy bolsa, şonu 1 diýeli, bu -1. Şonu sağa gitse oksilenýär. Çepe gitse de gaýtarylýar diýipdik. Nüştaýda natriy +1den 0 gidipdir. +1 näme şutaýdy? Bunun 0 gidipdir, ide gidipdir. Başgaça gaýtarylypdyr. Demek natriýimiz gaýtarylypdyr. Klorumuz da -1den 0 gidipdir. Ýagny -1den 0. Gitse näme diýmek? Klor -1den 0 sag tarapy gidipdir. Oksilenipdir. Onu klorumuz oksilenipdir. Natriýimiz hem gaýtarylypdyr. Indi dowam edýäs. Şutaýda ýa natriýimiz, natriy 2 elektron goşulýar, gaýtarylýar. Klorumuz hem oksilenýär. Indi şutaýda men size bir daha belläp geçedim elär. Elektron başgaça 2 elektron -2 diýmek. Ýagny şutaýda 2 elektron başgaça siz -2 diýen ýazyp bilersiňiz. +1 diýip gözüňize getirsek, 2 köpeltmek +1 dendir +2. Berde men nämäni görkezek bolýan? +2 bilen -2 0. Ýagny deňdiriň şu tarapy 0 bolsa, bu tarap hem 0 bolmaly. Şu tarapy +1 bolsa, bu tarap hem +1 tapaýar. İki tarapynyň zaryadlary deň bolmaly. Garas şu tarapy 0 eken, berde 0. Yani işte bu da 0. Yani 2 köpeltmek 0, 2 köpeltmek 0, 0 bolar. Indi aşağı seret ediň. Klorunki -1, 2 köpeltmek -1, -2 bolar. Deňdiriň çep tarap -2 eken, berde klorunki 0, 2 köpeltmek 0, 0 bolar. 2 elektronyny biz başgaça aýyrmak 2 diýeli. 0dan 2 ni aýyrsak näçe? -2. Deňdiriň sag tarap -2. Çep tarapyny göreliň, o da -2. Demek deňlenen. Ýagny elektroliz, oksilenme, gaýtarylma bolanda bire zaryadlaryny deňlemeli, bire atomlaryny deňlemeli. Oksilenme, gaýtarylma reaksiýalaryny hem seretip bilersiňiz. Indi dowam edýäs. Başga ýene bir belläp geçmeli zat, şu natriy klor sahar bilen bellenen suwukluk diýmek. Ýagny gatylyk, suwukluk, ýagny suwukluk halda da berde de natriy suwukluk halda, klor gaz halynda. Dowam edýäs. Şu görnüşde geçýär elektroliz. Bu näme diýmek? Şu görýän gazyňyz, ergininiz natriy klor ergini suwukluk halda. Suwda eritilen ýagny ödem suwukluk haly. Ne? Şunyňyz bilen akkumulýator, kiçiräk akkumulýator diýip gözüňize getiriň. Bir tarapy plus, bir tarap minus. Şuda aýtsam, prowoda bilen birikdirilen. Şu elektrod. Bunyňyz hem elektrod. Bersem ýene prowoda bilen birikdirilen başga bir tarapyna elektrod. Indi şu natriy klor erginini has ýakyndan görsek, şu iyon görnüşde bolýar. Natriy, klor, minus iyon görnüşünde. Eger şu
katı madda olanması iyon görünüşte bolmaz. Bu soğukluk madda olan için yani şu görünüşte iyon görünüşte bolýar. Indi bu iyonlar yani şu iyonlardan ikisini alıp hastaki asıl reaksiya näme bolup geçer şonu görelim. Onun öňürti bir zady bellemeli yani klor minuslar şu plus bolan için şu plus tarapyny birikdirilen için klor minus şu tarafa ýakynlaşýar. Yani başgaça şeyden hem klorlar şu tarafa üýşýär. Pluslaryň bu tarafa üýşýär. Näme üçin? Sebäbi pluslar ne minus bolan için şu da hemmesi minus. Yani şu taraf minus. Onun için natriýny özüne çeker. Plus'a minus'u özüne çeker. Bu tarafın plus tarafı. Yani bu şuradaki klorumuzun bu tarafa düşer. Aral bir-birini men bärde düşündirmek isleýändim. Çeker. Minus tarafı plusları, plus tarafı minusları özüne çeker. Nüştada ikisany klor minus ve ikisany natri plus aýratyn al. Näme bolup geçýärini aýratyn alyp işlälim. Yani başta ikisany klor minus var. Klor minus biz oksilenmede näme diýdik? Oksilenme deňläpdik. Klor minusdan klor 2 koşmak 2 elektron bolup geçer. Şu anot tarafta oksilenme bolýar. Bu da anot tarafta yani plus akkumulatoryň plus tarapyna birikdirilen tarafta oksilenme bolýar. Indi şunu näme bolup geçer şonu düşündirelim. Şu klor minusdan şu elektronlar aslında klorun içinde durýar. Näme bolup geçer? Şu akkumulator şu klordan şu bir elektron şunun içinden bir elektron özüne çekip alýar. Klor minusdan başlanan şu klor minusdy. Şondan bir elektron özüne çekip alýar. İlki çekip alman ýagda kloryň ýagdaýyny görelim. Çekip alman klorumuz nämedir? Klor minusdur elbette. Indi proton sany näçedir? Periodik tabletsadan görýäs. Kloryň 17 hiç wagt proton sany ýetmeýär. Buna elektron sanyny ýetmeýär reaksiyada. Indi şurada minus 1, 17 elektron sany tapmak üçin 17'de näçe aýyrsak minus 1 bolar? 18 aýyrsak. Onda klor minusda elektron sany 18 eken. Ýöne bizim elektrodumuz şu kloryň içinden bir elektrony çekip aldy. Bu kloryň içinden bir elektron çekip aldy. 2 elektron bizim siyimizin içine gitdi. Yani şu akkumulator tarapy gitip aldy. 2 klorumuzdan şu klor ýaňy minus diýdi. Hersinden bir elektron aýryldy. Yani klor minusdan bir elektron ayrılsa proton sanımız 17. Bir elektron ayrılsa 18'den bir elektron aýraly 17 bolar. 17'den 17'ni aýyrsak eýen bizim oksijenme derejemiz minus 1 bolmaz. Ýa-da 17'den 17'ni aýyrsak 0. Yani klor minus diýdigi yani. Eskaça şundan şundan bir elektron aýyrdyk. Näşeýle görkezeyim. 2 klor minus her klordan bir elektron aýranmyz üçin 2 elektrony aýyrdyk diýip berýär. 2 tane elektron ýa akkumulatora tarap gitip barýar. Ve klor 2 bolýar. Eýem klor minusdan klor 0 boly. Onda biz şuýda şunun oksijenme derejelerini ýetkedelim. Sebäbi bir elektron aýrylandan soňra klor bolup galy. Bu 2 klorum bir-biri bilen birleşýär. Klor 2 görnüşde bolýar. Sebäbi bular tebigatda klor gazy, kislorod gazy, klor gazy bolsun köp gazylar ikili görnüşde bolýar. Berde de klor klor 2 görnüşde bolýar. Garaz anot bölükde başgaça oksilenýän tarapda şu görnüşde reaksiýalar bolup geçdi. Indi katodda näme bolup geçýär? Elektronumuz gelýär. Bir elektronumuz gelip katodda näme bolup geçer?
şu natriğinin içine girer. Natriğimiz başta natri plus'tu. Şimdi bunun elektron sanı näçe bolar başta? Proton sanı periyodik tabletsadan görseniz 11. Elektron sanı başta 10'dur bunun. Sebäbi 11'den 10 ayırsak plus 1 bolar. Koşmak bir elektronumuzun şeýle gelýär-de bir elektronumuz şuna goşulýar. Bu da deňdir natri 11, proton sanımız 11, elektron sanımız 10'dy, 10'y bir goşsak 11. 11'den 11'e ayırsagam näme bolar? 0. Ya da natri plus goşmak elektron deňdir natri. Soň beýleki elektronumuzdan edilşoň ýaly şuýda natri ionumuza şu elektronun akkumulatoryň üstü bilen gelip şuna birikýär. Yani natri goşmak elektron. Siz kimya goşunsaňyz fizikada da goşunýarsyz. Yani demek elektrik togum edilşoň ýaly prowadan içinden elektronlaryň aýlanmagyna elektrik togu diýilýär. Onu entek fizikada da düşündirip geçer. Yani şuna düşünen wagtyňyz gysgaça men aýtyp geçeýin diýdim. Natri bilen elektron birikýär. Edil ýokardaky ýaly natri 0 bolýar. Indi ikisini goşduk. Yani şeydi koşul matematikadaky natri plus ile natri plus 2 natri plus koşmak 2 elektron deňdirim 2 natri. Natriňiň zaryady 0. Indi anodda bolup geçen reaksiýa şu, yani minus 2 elektron bu tarafa geçersek şu bolar, plus 2 elektron, yani deňdirim bäri tarapyna. Anodda şu bolup geçti, katodda da şu bolup geçti. Gara elektroliz näme eken? Elektroliz, yani klor minusdan 1 elektron alıp natri plus'a berdi. Elektrik tog. O da akkumulatoryň kömegi bilen. Şunu akkumulator bolmasa şu reaksiýa amaly aşmaýar. Näme üçin? Şu akkumulator şu klordan bir elektrony çekip alýar. Netijede şu reaksiýalar bolýar. Yani katod tarapda ya da qaytarylma katodda bolup geçer, okslenmede anodda bolup geçer. Kysgaça elektroliz demek şulardan ibaret. Düşünmeýän ýerleriňiz bar bolsa ýene de kommentariýlara ýazyp bilersiňiz. Sağ olun, sağlıkda görüşelim.